Salam alik. Edil vatandaşlar. Mehriban, qadırdan illeşlemimiz, yurttaşynak türkmen dogonlarymyz hemmäňizi täze gelen ýyl bilen, towşan ýyl bilen mübarekleýär we täze proýektimizi başlaýar. Oğuz öýü gepleşikler toplumy. Anhaşy elimde bu gorup duran Gökçay, anhaşy ojaryň ody, ojak türkmeniň agoýuny Oğuz öýü gepleşigimiziň ilkinji sanynyň myhmany Oğuzlaryň, türkmenleriň, dağ etek türkmenleriniň, gerkerleriň şahyr ogly Fädiýew çağırdyk. Anhatyda gyzgynçay. Ilkile bayramçylyk gutlagyňyz şahyr. Sağ olun Gülalep. Salamu aleyküm mehriban dogalar, dostlar. Hemmäňizi ýetip gelýän täze ýylan aqrupdy märekleýän täze ýyl hemmäňizi bagat getirsin, sağlyk getirsin, ırsal döwlet getirsin. Hemmäňiziň ojaklaryňyzy gowgullaryň şaýady bolmaklyk meser etsin. Täze ýylyňyz gutly, döwletli düşümli bolsun. Amin şahyr. Täze daýy aýdannaňyz gelsin. Inni şu agoýuň üçin ötür kaňyz. Ojar oduryň tütdeti gözüňizi ýaşardy otyr. Tünçe çaýny içip otyr kaňyz. Aslynda ilkinji myhman hökmünde sizi çağırmagymyň asl sebäbi watan hakynda täze dören bir şygyryňyz bar. Özüňe gurban. Şo şygyrda sürme etdim bozogonyň ýowşanyň diýen setirlerim bar. Umuman goşgyň özi kalbyma girdi we ýaňy iş ýazga başlamakka bizim köpdenler tutup bilmeýän iki tane towşanymyz bardy howlybızda. Gelme derwededen girdim. Seýat daýym geldi diýdi ilki Keremjan. Soňam şey diýär. "Eje, seýat daýym towşanymyzy gujogyna aldy da agoýuň içine getirdi" diýdi. Näme diýjek bolýan? Siz şu bozogonyň, ýowşanyň, towşanyň arasynda ulolan oglan. Şular hakda. Ya sebäbi şygyryna adam çağlykda gözüniň ganan yerlerini, duýgularyny geçirýärdi. Şonda şey diýen, daty duýdum, özge duýdy, çaşmadym, sürmetdim, bozogonyň, ýowşanyň sel uzaklaşdym, ýadyma düşdi, dogduk, depesin söýüş towşanyň diýen Gülaçan maňa o dulmak bagty paý meser etdi. Ýa towşany görüp, "Endi şu ýaşyklaryma dolanym" deroj tutdum da owa çagasy näme diýsem, begendim de towşan ýylyna, towşan men garşylaýat. O törmüde towşan atýar. Ählimiziň Hudaýa şükür gülýal watanymyz bar. Bir de şolar ýaly Allah Taala eçilipdir. Güýdi ýerine, ýady ýerine, gyştom söýüd ýerine, hemme zat ýerine Allahjan watanymyz asyda bolsun. Yurt başdalymyzyň jany sag bolsun. Görjek gullardan gowullar bolsun. Hemmämize täze ýyl döwlet, bagyt, ırsal getirsin. İl halkyň toýlaryny toýlaşmak, hemme meser etsin, gowullarda birek bir diýdarlaşmak meser etsin. Allahjan diňe gowullar baş etsin. Amin. Aýdaryňyz gelsin. Tätdaý. Indi şu ýerde siz bize goşgulaňyzy okap beriň. Sebäbi asl maktada şahyr şygyry bilen halkyň söýgüsini gazanýar. Siz hem şonu başardyňyz. Şoň üçin biziň sözümizden, meter gurrumyzdan, meter söhbedimizden, meter olara siziň şygyrlaňyz gerek. Sağ ol bilen. Onda şygyrlaňyzy okap beriň, soňundan esasy sowgadyňyz soňundan. Sağ olun. Ondan sonra ýanky goşgydan başlaýyn. Watan hakynda men maňa adat bolup gitdi. Nire barsam ilkinji watan hakynda oşuny okýansoň beýle goşgyny etýän. Hemme zat watanyň maslaýa. Mehriban adamlar täze daýma goşgy okasyn. Siz diňleň, oňa çelli menem gapyrga taýynlap goýdum, çewişin gapyrgajagyny bişireýin. Naharmy? Oňa çelli siz goşgylaňyzy okaýyn. Okman, sağ ol. Daty duýdum, özge duýdy, çaşmadym, sürmetdim, bozogonyň, ýowşanyň sehel uzaklaşdym, ýadyma düşdi, dogduk, depesini söýüş towşanyň gaty-gaty gyýgyrmadym, söýýänni, uýdum sözlerini, berdi nazaryň, dagdan akýan silin, güneşini söýdüm, gurban sehrasyny, gurban nazaryň, tomsyna, gyşyna, ýazyna gurban, ýagty dünýä beren güýdüne gurban, gaşyn çıtman beren uýduny gurban, gyşyk çatman beren gyýdyny gurban, söýdüm, söýlüm watan goýunyny,
Duğudun haklamak inni boynumda, çınırgasta atam yeňdi oýnumda, pederlerin goýan iýni gurban. Öz pälinin tapar ikiligeden, gelip gidip dursa alkyş okar dem, tay tapman deňini deňemäni men ojak alawlydan közni gurban. Hasratim egsen dutar gyjagyna, yüregim yumşadan sazyny gurban. Oğlallyň ahir amal gujaňa evi dogduk diyar özüňe gurban. Bizi garradan ok ýyllar, garradýanlar bizi diller. Diliň ölere bitenem bahanam bize iýiller. Dilediýiň galadygy, gala ýyklansaň bilinler. Ýa-da dönmez atylan ok, Allah'ın mülkü gowundinler. Neçün awul sözleri, guradan güller yeller, ýagşyda yumşap ýylan, boşap galyr eken hiller. Öňler eli wordy, ikelem birip ýüdi, neçün gow aýtgylaryň ýüzüne degirdik közi. Bir-biri ynjytmaklyk, gowunmemi gaty geňdäl, iň ýamanan pysyrdylar, töweregiň gaty dellal. Bizi garradan ok duşman, yürekde şarradya duşman, wah armallar şagalasam, wah armallar edýät puşman. Ham bolan hyýallererde, ayak kakýar göge uçman, garrap barya gowullarymyz bir-birikden suwun içmän. Bizi garradan ok ýyllar, bilip bilmän bir zat diýmän, diliň beladygyny bilip, diýişiň galadygyny duýman. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Bu sowal ha-sagır çenden huşda düşse jogabyny kän gözläp, ýyllar duşumdan geçirdim ýynnam. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Soralyp bilnän zat däl ol çünki ýazda parlap gülüp solsa güýz görmän, saralyp bilnän zatdyr ol belki. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Duýetik yaralara duý sepmäň, söýýän gatygyrman, yüregiňizi diňe ýürege sepläň. Pynhan sırdır söýgü diýeniň, dillerden dur saçman yürekden gepläň. Gelli geçer duýgularyň öňünde sähelçe salymlyk diýdiňiz etmäň. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Belki dol gowuşmadyk wusallar, durmuşatly bir kitap ýazana mesele döreden agyr misallar. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Megerem ol kemal tapmady kestir, köýen umytlaryň yanan ihlaslyň, ody ölçerlerini edilen wastdyr. Söýgüň nämedigini soramaň menden. Bilsem agarmazdy saçlarym birden, sorap güllen yellen, tallan hem iýlen. Söýgüňizi ellen, gidermäň birden. Aýdylmadyk, aýdymlarym kän entep, birden gyssa berýäňle takdir, diýýän ýaly mundan melek has sakdyr. Orta ýolda gyssa berýäňle takdir, gitmek üçin geldik nobat, bir nobat gitmegi retette takdir. İnsan ogly bu dünýä gelenne arzu hyýallary netette takdir. Maksat tuttuk, gowşalym rada, sabrly gullary şadette takdir. Düşman gün görer dasa daňsaňam, sewer dostlarmy madetme takdir. Ene garnyka ýazlan täleýe alaç ýok, hemmämiz boýuna takdir. Ýeki gowzadyň hiç satylan ok, ýoksa der berjekken boýuna takdir. Saňa ten berýär, oňa şübhe ýok. Anamlyň sütünün sindirme takdir. Çeşme suwdy, süýji bolsan ykballar, deňiziň şor suwuny gandyrma takdir. Bilýän ýazlansaň bozup bolanok, halsyz gapylara garatma takdir. Yok bolsa da garylama depteriň, arasa depteriň garatma takdir. Adaşdyrma,
soň idim tapmarın. Bu çal kelle içem dolu dumandan. Bıyastan soň aýyplar yapmagam. Berlen ömrüň çägi ýal gumanna. Gumallarymyz aýyrmasyn imandan. Boýlar satyn alınmasyn yamandan. Tuweleyler göğe galdyryp oýnar. Agramyz yeňil bolsa samandan. Her ýaşyň göterýän ýükü bar eken. Her dadyň öz çeni çaky bar eken. İl gözüne düşen bir araýkan nesimi-dei soýdurmasyn dawandan. Nesibede ýagşy günler bar bolsun. Ýazda ýagmyr kışymyzda gar bolsun. Ene toprak ata mekan zor bolsun. Dert belalar geçip gitsin sowaňdan. Daty duw dassan guçup howany. Meger histat basyp bilmez hoňy. Şamar ýylanyal döksen goňy. Bag taparsın munneden towaňdan. Agyz aşeýse burluganatmy. Günnip güniň sallançygyn uretme. Gözüm açyk soňky ýoly uğratma. Dileglerim her säherde sawaňda. Akymlaryň maňa tarap aktyrman. Kürekletdiň saňa tarap gaýgym. Tolkullaryň birden alyp gaçaýsa, udadolsun öz halasgar taýygyň. Düşläp gezdim adam keyik kölgäňde. Her naraň attyrmadyň salgymyň. Göbek ganym siňen ata ýurdumyň. Göze sürmetdim gysym algymyň. Dermalyja berdiň beren derdiňi. Şükür günnüz uwlatmadym gurdumy. Uda ýyla ýollaş edindim. Ejem janyň beren akja gurduny. Baýguşyň rızkyny howat etmändim. Şükür fermendirmän berdiň adygym. Gözüm ýumyp gitsem dogdy kulbeden. Ýoklugymdy bildirermi azlygym. Aýgalmaryn ýaşyraýsam aýbym. Sanasam sogapdan köpdir ýadygym. Ente gaýym dursun herne. Söwer ýary garratmaly gadygym. Dözmedimsiň, gıymadymsyň ýaradan. Ejid guluň anamny ayagyn bir saň onanyp goşadym bilim. Duşamadym eşeğimiň ayagyn. Mehriban adamlar, siz şahyryň şygyrlaryny dinläňsiňiz, lezzet bilen. Maňa dinlemege netip etmedi. Nahar müşrik keldim, çağlarym naharladym, tätäýse de bişirdim häzir. Hödür keremeder. Inni esasy şu günkü gepleşik Qur'an meselämizde size taýýarlanan sowgada geçelim. Biz täzeýli garşyladyk ediz adamlar. Bu garşylan täzeýilimiz bir bereketli, nurly ýyllaň biri bolsun. Şu täzeýli garşylanjak pursatlary, ay garaz var 7-8 gün mundan öň. Men täze daýymdan poçtama habar aldım. Ol ýerde de aýdym bar eken. Eje meni öwresene diýip dur, audio. Habar açyp dinläp başladym. We ýygy gider 3-4 gün bu aýdymy dinländirim. Onsoň erkek doganym bilen ulagda var ýakak olam dinletdi. Gulalak bula iýniň tikenekle diýen aýdym bolupdyr diýdi. We edil şo pursat pikiri geldi bu aýdymy siz bilen paýlaşmak. Şo pikir meni öz günüme goýmady. Şo agoýuň içinde oguz öýü gepleşigimiň ilkinji tanyna şo oguz öýüniň agoýuň törüni bedäp duran şu sallançak köpden bäri dur we şuň ojor odymyny ýakdykda men şu aýdymdan şu sowgatdan başlamagy niýet etdim. Eje meni öwresene. Şol köneje sallançakda Gurban mehrem ojoňa sığmasamam bugün dünýä sygaryn sallançaňa diýip. Sygaryn sen gujoňa eriz ejem. Inni şu goşguýuny ýazmak pikiri nireden geldi we muny aýdym etmäge siziň nädin bognuňyza sebäp men siz tanaýan, siz kän bir tewekkel däl, höwesçiňem däl aýdym aýtmaga. Bir nesip diýen zat bar bulalak. 2 gün meniniň bir mehriban gelejeliň bir 60 ýaşatdan öýüne ýygnandyk. Şoň ýerden ýeke jogly wa edijan, jaňa diýagym şuň käbämiň doglagyny bir ekman gatnasyň, kyn görmesen men bolup diýdi bir goşga salýagyny bir gutlap ber diýdi. Bir
netipdir da dilegelli onun ejemeni men gödegmeli Elizanyň dogulgyny şonuň mehriban gelinejemizin begenip şoňu hemmämiň toý edip berşimiz şodatdyr gödegmeli man sallansak gödegmeli türkmeniň mukaddes hoja şu sallansak bir mukaddes zat şodatdyr gödegmeliler belki netipdir da dileget käbem ýalak bir goşgy döretim menem beğenecek dip garaş berdim da şolar ýaly bir nehi belgunmadyr. Odan öz başyna şoň okap berdim. Ejemeni uğrasana şol köneje sallansak da aynajak bäbejik bolup sallansakdan sallanjak da gowursa sygar gowura diýerdiň sen şonu öwre sesin goşup täze döwre ejemeni uğrasana dip şeýle tetirlen başlandy. Onun şoşyny mehriban gelejeme bahsetdim mehriban oğlunyň adyndan. Onun şoňa oğlanlar üýsüp otyrdyk. Bir ýyly aýdymy aýdymy öwrülip gitdi. Tamam gitaran ýalyk garat. Netip de hemmede. Bir günün içinde boldy. Bir günün içinde boldy. Onu siz bilen paýlaşdym şeýlerek aýdymma diýip. Inni bizem şu şol aýdymgy millionlap tamaşaçylara ýetirmek niýet etdik. We siz sagyralňyzda eliňizde alýançaňyz häzir. Men bir adat aýdasym gelýär. Türkmen öýüniň, türkmen ojagynyň, Oğuz öýüniň esasy mukaddeslikleriniň biri saçyk, namazlyk, dutar, esasym bizegi sallançyk. Sallançyk we sallançygyň içindäki jan adam üçin iň gymmat zat. İnsan balasyna perzendinden eziz we ondan gymmat bir zat barmyka? Şoň üçin sallançyk diýilende hemişe biziň gulagymyza eşitilýän näme? Hudi. Hudi bu owaz. Owaz aslında Allah diye insani yaradan soň tenini, bedenini jan girizjek bolanyny owaz bilen girdipdir diye adama janam diye. Şoň üçin adam döräli bäri owaz, saz, aýdym hemmesi bar. Siz hem şu ýerde guralyňyzy eliňize alsaňyz, aýdym aýtsaňyz we asıl gepleşir ýazmagyň hem sebäbi şol. Sağ olun Gülalap. Ýene öýdek mehriban watandaşlarymyzy, mehriban dogullarymyzy şu serep duran ähli dostlarymyzy hemmesini ýene öýdek täze bilen gutlaýan hemmäňiziň sallançaklaryňyz, saçaklaryňyz, bujoklaryňyzyň boş bolmadygyny arzu edýän. Dolup dursun damy. Allahan toýlarda görşeliň, ýurdumyz abad bolsun, janyňyz sag bolsun. Diňe gowullarda diýdarlaşmak hemmemde meýesser etsin. Ejemeni uğrasana şol köneje sallançakda aýnajak men bäbek bolup sallançakdan sallanjakda aýnajak bäbejik bolup sallançakdan sallanjakda gowul sığsa sığar gowra diýerdiň sen şunu öwre sesin goşup täze döwre ejemini uğrasana sesin goşup bagtly döwre ejemini uğrasana durşy bilen gaýgy gussa ömür sallançakdyr eje durşy bilen gaýgy gussa ömür sallançakdyr eje edip berýär dese aýsam çentip çakdyr eje edip berýär dese aýsam çentip çakdyr eje Ece meni uğrasana kaldır sallançağın badın Hudilerin ovadyna eresin yürekde dadım Çağasın sen hini diýip
balan bilen hedilleyip eziz balam eziz deyip gece meni uğrasana. Ece meni uğrasana, kolay var mı senne neyse. Allah'ım seni bakı koysun, bala olmaz seni seviyorsa. Allah'ım seni bakı koysun, bala olmaz seni seviyorsa. Kendin ağrıyıp tasap balalarım deyip yasa. Baht dilep manglaydan olsa gece meni uğrasana. Baht dilep manglaydan olsa gece meni uğrasana. Gece meni uğrasana, kurban mehrem ocağına. Gece meni uğrasana, kurban mehrem ocağına. Deli dünya sığmazımım, sığarın sallan çağıma. Hey, sığmasamam deli dünya, sığarın sallan çağıma. Sığarın sallan çağıma. Sığarın sen kucağına.